Hemmäňize salam dostlar! Türkmen Trader kanalyna hoş geldiňiz. Bu gün biz KDJ indikatory bilen tanyşarys. Bu indikator esasan Forex rynokda ulanylýar, Forex bazarynda, ýöne men bu indikatory kripto bazarda, ýagny kriptowalýutny söwdada ulanyp görmegi we netijäni siz bilen paýlaşmagy makul bildim. Bu indikatoryň manysy näme? A, ilki bilen indikatory nädip goşmalydygyny seredeliň. Eger kompýuterden girýän bolsaňyz, şu ýerde indikatorlarda KDC basýaňyz, özi goýulýar. Ine şu indikator ýok bolýar başda. Şeýdip goýýas. Telefonda da grafigiň aşagynda ýa ýokarsynda KDC diýlen düwme bar, şoňa bassaňyz indikator açylýar. Dostlar bizde häzir konkurs geçip otyr wideoň aşagynda kommentariý ýazyň iň köp laýk alan ýada iň manyly kommentariý ýazan adama bir aý kripto komanda mugt dostup berýäs ýagny biziň komandamyza kripto komandamyza bir aý goşulyp bilersiňiz mugt. Bu indikatoryň manysy näme? Indikatorda 3 sany skolzýaşiý sredniý bar. Esasy zat biz olaryň kesişýän ýerini. Iň esasy ýerler ol 3 sany skolzýaşiý sredniň kesişýän ýeri. Seredýäs. Eger-de fioletowy çyzyk aşakdan ýokaryk kesip geçen bolsa diýmek şu long сделка girmege girmäge signal bolup durýar ýagny üçüsi kesişen wagtynda we fioletowy aşakdan ýokaryk gitse diýmek baha ýokaryk gidýär. Görüp durşumyz ýaly şu ýerde kesişdi we baha ýokaryk gitdi. Fioletowy çyzyk ýokardan aşak kesip geçse onda baha aşak gidýär. Görşümiz ýaly baha aşak gitdi. Şu strategiýa bilen şu indikatora seredip, indikatoryň beren signallary bilen söwda etdim 10 günden gowrak we netijesini Excel dokumentde ýazdym. Geliň giňişleýin tanşalyň, nähili netije görkezdi. Ilki bilen aýdyp geçjek zadym spotowy rynokda söwda etsek, eger spotowy rynokda söwda etsek, biz short сделка açyp bilemizok, ýagny Indikator ýok. Aşakdan ýokaryk kesip geçende bitcoin satyn alyp bilýäs. Pike ýetende ýa aşakdan e, ýokardan aşak kesip geçende satýas. A ýöne bitcoin bahasy düşen wagtda short сделка girip bilemzok. Ýagny bitcoin bahasy düşende biz gazanyp bilemzok. Şonuň üçin BTC up we BTC down tokenlaryny ulanmagy makul bildim. Bu tokenler nähili işleýär? Meselem, BTC up tokenini alsak, olar ETF zonasynda ýerleşýär Binance-da. BTC up diýildigi bitcoini long сделка açmak, bitcoinde long сделка açmak 3-e çenli pleço, pleço bilen, pleço üýtgäp durýar. Her wagt her dürli Binance özi üýtgedýär ony. 3-den uly bolmaýar hiç haçan. A BTC down short сделка. Long bilen shortuň tapawudyny bilýändiriňiz, ýagny short сделка aktiwiň bahasy düşende pul gazanylýar, a long сделkada aktiwiň bahasy ýokarlananda pul gazanylýar. Bu BTC, BTC down tokenlerini ulanmagymyň birinji sebäbi şol, ýaňky aýdyp geçişim ýaly hem shortda hem longda gazanmak. A ikinji sebäbi bolsa pleçonyň barlygy sebäbi bu ýerde 3-e çenli pleço bar. Ýagny biz spotowy rynokda, ýöne spotowy rynokda söwda eden bolsak, meselem 10% peýda gören bolsak, eger BTC şol söwdany, şol сделkalary BTC up, BTC down tokenlerinde açan bolsak, onda biz 30% çenli söwda gör, e, peýda görüp bilerdik. Ýagny biziň alýan girdejimiz köpelýär. Geliň onda e, netijä seredeliň. Ilkinji сделkamy 8-nji noýabrda açypdyryn. BTC up. Ýagny şu ýerde şu ýerde long сделка girdim. 19.50 19.50-den, ýagny 19.5 dollardan BTC up tokenini alypdyryn bir sany 0.2 sany, 1.02 sany. Jemi 19.89 dollar bolýar we şony 9 noýabrda 20 dollar 20 dollar 25 sentden satypdyryn. Netije 3.84 prosent. We biz satyn alan wagty 0.075 prosent komissiýa töleýäs we satan wagty hem 0.075 prosent komissiýa töleýäs. Ony ikä köpeldýäs, jemi 0.5 prosent komissiýa. Gören peýdamyzdan komissiýany aýyrýas we arassa netije 3.69 prosent netije, ýagny biziň girdejimiz 3.69. Satan wagtym bolsa şu ýerde girdim. Indikator aşakdan ýokardan aşak kesip geçende bolsa satdym. Tak. Indiki indiki сделка BTC down. Mhm. Bu ýerde Bitcoin düşer diýip, ýagny ýokardan aşak kesip geçende сделка giripdirin we birlikde gyssandym diýip ýazypdyryn. Näme üçin? Sebäbi indikator bilen birinji gezek söwda edip görenim üçin şu ýerde grafik şundan aňyrsy, şundan aňyrsy ýokdy. Indikator bolsa KDC indikatory fioletowy çyzyk aşak kesip geçdi şu ýerde. Aşak kesip geçdi şu ýerde. Men şu wagt BTC satyp BTC down aldym. Şu wagt 11 11-de satypdyryn. 11 21-de BTC down alypdyryn. Ýagny baha aşak gider diýip. Men alan soň baha bolsa ýokary gidip başlady şu ýere çenli. Indikatoram kesip geçmedi, ýene ýokary çykdy. We şo wagt men ubytka bilen satdym. BTC down'y 2.62-den aldym, 2.62 ýarymdan aldym, 2.58-den satdym. Jemi komissiýany-da göz öňünde tutsak 1.86 prosent ubytkada gyssandym diýip bellik goýupdyryn. Indiki gezek ýene BTC down-a girdim. Ol ýerde eýýäm kesik geçen wagty girdim. We şu ýerde şu ýalňyşlygymdan soň wywod etdim. Özüme netije çykardym. 4 saatlyk sveçi ýapylan soň girmäge, ýagny şu kesik geçip, şu indikator çyzyklaryň üstünde duran bolsa-da, häzirki sveçe ýapylýança garaşyp, şuny kesip geçenligine doly göz ýetenden soň сделка girmeli diýip netije çykardym we ondan soňky сделkalarymy şeýle açdym. Bu ýerde bolsa hakykatdan-da fioletowy çyzyk kesip geçdi we down BTC down satyn aldym. Ýagny short сделка girdim. 2.69 ýarymdan alypdyryn we 2.58-den satdym. Näme üçin? Tak, şu ýerde aşak kesip geçende aldym. Şu ýerräkde aldym bitcoini. A bu ýerde ýokary kesip geçen bolsa şu ýerräkde satdym. Почти şo bir zonada. Ýagny hiç hili girdeýjem ýok, çykdaýjam ýok ýöne Binance-da BTC up, BTC down tokenlarynda plýuço üýtgäp durýanlygy sebäpli 4% ubytkada. Üns berýän bolsaňyz down сделкalaryň hemmesi-de ubytkada şu ýerde. Hemmesi gyzyl duran. Ha, bir sany bu ýerde plus bolupdyr. Ony hem häzir kommentirowat ederis, obsуждать ederis. Down сделкалар minusda hemmesi, почти hemmesi. Näme üçindigini bilemok. Mümkin rastущий rynok bolany üçindir, mümkin падающий rynok, ýagny hemme zadyň bahasy aşak giden wagty tersine bolar. BTC uplar gyzyl bolup, BTC downlar ýaşyl bolar. Bilmedim ony, падающий rynokda testirować edip görmeli. Ýaňky aýdyşym ýaly targować etdim. Bu ýerde 2-3 gezek kesip geçen ýerlerinde-de tiz-tiz alyp satan wagtlarym boldy. Indi iň esasy zat ilkinji BTC downda ýaşyl alan ýerim. Şuny göreli. Nädip bolduka bu? 13-nji noýabrda 15 onda giripdirin. 13-nji noýabr tapýas. 13-nji noýabr 15 10 gde-to şu ýerräkde. Şu ýerräkde short сделка açypdyryn. 15.04 alyp şol gün 19.04-de de satypdyryn. Bu ýerde shorta girip şu ýerräkde shorta girip bu ýerde de ýapypdyryn. 2.25-den alyp 2.38 ýarymdan satypdyryn. 6% если eger-de komissiýany aýyrsak komissiýany aýyrsak 5.85% peýda bolýar. Şeýdip targować etdim. Tä şu günki güneçe däl 5-6 gün mundan öň goýdum targować etmäni. Tak. Soň indi eden e, çykaran netijelerim bu ýerde e, stop goýmadym. Sebäbi meniň şu BTC down сделкam plusdady. Plusdady, stop goýmadym e, we minusa gitdim. Tak, sebäbini görýäs. Grafigi seredýäs. 18-inde açypdyryn. 18-inde gije 1-de. Şerrekde short сделка giripdim, sebäbi indikatoryň görkeziş boýunça KDC indikator aşağı kesip geçdi. Aşağı kesip geçdi. We men şu ýerde uly pribyldadim. 10% daha pribyldadim. Sebäbi baha aşak düşdi, gaty aşak düşdi. Ýöne indikator e, ýokary kesip geçmedi. Men şoň üçin satmadym. Stopam goýmadym. E, şu ýere çenli, şu сделка çenli ýokardakylaryň hiçisinde de stop goýmadym. Ýöne her ýarym sagatdan, bir sagatdan girip habar alyp durdum. netijeden, açylan orderden. Tak. Eýýäm bu ýerde men şu ýerräkde şorta girdim. Şu ýerräkde şorta girdim. Baha düşdi, galdy, düşdi, galdy. Şu ýerde şortdan çykyp longa girdim. Şu ýerde. Ýagny giren ýerim bilen çykan ýerim почти bir ýerde. Şonuň üçin azajyk men minusda. Ýöne eger stop goýan bolsa men şu ýerräkde 10% daha plusny ýapyp bilerdim. Men şuny şu сделкany. Şonuň üçin e, beýlik goýdum, stop goýmadym diýip we indikilerinde stop goýup başladym. E, BTC up Ondan soň BTC up e, ýagny baha ýokary gider diýip longa girdim. Edil şu ýerde baha ýokarygam gitdi. Ondan soň men pribel alandan soň stop goýdum. Elbetde indi ondan soň stop goýdum. Ine çykylan baha Tak 25.80-den alypdyryn, 26.80-den hem çykypdyryn, sebäbi stop goýupdym 26.80-e. 1 dollar 1 dollardan mat satdym we 3.72% pribylda stop bilen çykdym. Ýagny şu ýerde longa girdim, pribyl alandan soň stop stop loss goýdum. Hmm, baha düşen wagty stop loss bilen çykdym. Ondan soň soň şu ýerde ýene-de bir sany long сделка giripdim. Tak, haçan? Haçan, haçan, haçan? 20-nji çislo, 20-nji noýabrda saat 12:24-de. Şu ýerräkde. Şu ýerräkde ýene-de longa giripdirin. A, ýaňkyny men diýmek, ýaňky longymy şu ýerde açdym. Bu ýere çykdy, şu ýerräkde stop goýupdyryn. Stop bilen ýapylypdyr. Onsoň ýene bu ýerde longa giripdirin. Baha ýokaryk galdy, ýene stop goýup, ýene stop bilen çykypdyryn. Ýene bu ýerde. Bu ýerde de stop bilen çykdym. I şu bahadan aldym 22 32 ýar, 27 37 ýarymdan we 28 stop goýup 28 bilen çykdym. 2.32% pribylda. Diýmek, bu strategiýany ulansak, näme etse bolýar, ýagny şu gyzyllar az bolar ýaly ýa-da umuman bolmaz ýaly. Ilki bilen uровеньlere seretmeli. Soprotivleniýe zatda отскок zat bolan wagty, hmm, eger longda duran bolsaňyz stop goýuň. Eger shortda duran bolsaňyz hem wagtynda çykyň. Kesip geçýänçä garaşman, grafik, fioletowy grafik pikine ýeten wagty Ýagny RSI-e goşsaňyzam bolar bu ýere. Ikisini kombinirowat edip ulansaňyz RSI. Tak. RSI hem pika ýeten wagty fioletowy çyzykda pika ýetýär, bahada pika ýetýär. We aşağı düşen wagty ýokary gitýär baha. RSI aşağı düşende baha ýokary gitýär. Görüp durşumyz ýaly. Şu ýerde RSI-niň pikinde bahada pikde bolýar ýene. RSI-niň pikinde bahada pikde. RSI aşağı düşende baha soň ýokary gidýär. RSI bilen e, KDC-ni kombinirowat edip ulansa bolýar. Men ony etmedim. Men ýöne KDC indikatorlaryny görmek üçin targować etdim. Ýöne e, ýaňy aýdyp geçişim ýaly urinlere seretsek, RSI bilen kombinirowat etsek, e, gyzyl Ýagny minusowoý сделkalary az edip bileris ýa-da umuman etmän bileris. Ondan başga-da stop goýuň. Stoplary ýatdan çykarmaň. Hemişe stop goýuň we ýaňky ýaly minus alman, men şu ýerde plus 10% da alyp bilerdim, ýadymda plus 10% pribul dedim, men çykmadym. Ýöne näme bolsa-da men plusda. Hemme e, netijäni toplasak 17% e, plusda, 17,5% почти. Şeýle strategiýa dostlar. Ulanyň strategiýany. Özüňizem ulanyp görüň, targabat edip görüň. Soraglaryňyz bolsa hökman ýazyň. Biziň Telegramymyza goşulyň, Instagramymyza goşulyň, wideo laýk goýuň we dostlaryňyz bilen paýlaşmagy ýatdan çykarmaň. Onda näme tiz wagtda görüşýänçäk hemmäňize sag boluň.